Türkiýede tutsak edilen türkmen aktivistleriniň ýene biri boşadyldy. Bu arada tutsak edilen aktivistleri boşatmak işini alyp barýan DWT hereketiniň lideri Murat Gurbanow Azatlyk radiosyna habar berdi. İstanbuldaky deportasiýa merkezinden boşadylan Kamil Abulow 18-20 oktyabr aralygynda Türkiýede tutsak edilen 3 aktivistden biri. 35 ýaşly Kamil Abulowyň İstanbulyň deportasiýa merkezinden boşadylandygyny DWT hereketiniň lideri Murat Gurbanow 27 oktýabrda akşam habar berdi. Gurbanowyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä Türkiýanyň güýç edaralary Kamilowyň tutsak astynda saklanmagyna kanun taýdan esas tapman soň ony boşadypdyr. Onun esasy dokumentlary düzükdi. Ine şonuň kämilligi naýagyny 20 ýerine gutorýady. Kämilligi bolanda ýa-ni wid na жительство. Onu birinji tutdular. 3-4 gün geçen soň şoňa bahana tapman problema döredip şunu saklamak üçin onu dokumentini red etdiler. Ýa-ni deportasiýon lagery goýjak. Adwokatymyz iş açdy, işde biz kalet işini biz düşündirdik. Tutsak edilen wagty dokument düzükdi. Dokument 20 noýabrda çelli uzaklygy bardy. Siz saklap onu şunu red etdiňiz we şonuň esasyna tutmana şunu saklamana hakyňyz ýok. Red boýunça bir işler gidip dur, ýa-ni kadet işleri diýip Murat Gurbanow aýdýar. Abulowyň tutsak edilmegine degişli ma'lum bolan maglumatlara görä 18 oktýabrda giz öýlen saat 5 töwereklerinde polisiýa ony İstanbulyň Çekmeköy etrafynda ýerleşýän kwartirasynyň alyp gidipdir. Şonda polisiýa şäherleriniň tutsagyň aýalyny aýtmaklaryna görä Türkmenistanyň konsulxanasy Türkiýe häkimetlerinden 28 adamyň tutsak edilmegine sorapdyr. Mundan öňe Abulow 1 awgustda Türkmenistanyň İstanbuldaky konsulxanasynyň öňünde türkmen aktivistleri tarapyndan finansiýa edilen protest aksiýasynda Türk polisiýasy tarapyndan wagtlaýyn tutsak edilipdi we bir salymdan soň boşadylypdy. Kamil Abdulow bilen bilelikde 18 we 20 oktyabr aralygynda Türkiýe häkimetleri ýene iki türkmen aktivistini Ahmet Rahmanowy we Bayram Allalyýewy saklapdy we İstanbuldaky deportasiýa merkezine ýerleşdiripdi. Ahmet Rahmanow tutsaklykda ençime günläp açlyk yglan eden soň 26 oktýabrda azatlyga goý berildi. Şol üç aktivistin ýene biri Bayram Allalyýew deportasiýa merkezinde galýar Murat Gurbanow onuň hem tiz wagtda boşadylmagyna ynam bildirýär. Küçüğüne çıkarıp olan sebebi onunla da ulu bir asnavani yok, ulu bir sebep yok. Onu saklamak için sebebi onun kämilligi onun pasportuna bağlı. Pasportu uzatılman soň, pasportu ýa-ni çalışılman soň, ine şol kämillik alyp bolanok. Pasportdan uzatman konsulluk bölümi, Türkmenistanyň genel konsulluk bölümi öz işini ýerine ýetirenok. Diýip Murat Gurbanow 29 oktýabrda Azatlyga beren interwýusynda aýtdy. Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy Türkiýanyň hökümetinden 3 türkmen aktivistini zor bilen Türkmenistany uğratmazlyga, olary aklawçy bilen üpçün etmäge şeýlede tutsaklykdan boşadyp Türkiýede kanuny esasynda galmaklaryna ruhsatyň berilmegine çagyrypdy. Gurama aktivistleriň biri Ahmet Rahmanowyň boşadylmagyndan soň Türk resmiýetlerinden tutsaklykdaky beýleki iki türkmen aktivistini hem destini azat etmäge çagyrypdy. Gurama türkmen raýatlarynyň öz ýurduna deportasiýa edilmek howpunyň bardygyny duýdurup, olara gynamalara sebäp edilmek howpunyň awanýandygyny öňe süripdi. Oktýabryň başynda Düýbe Bolgariýada ýerleşýän adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondy birnäçe çeşmäniň Türkiýe häkimetlerinde Türkiýede ýaşaýan 25 sanly türkmen aktivistiniň sanawynyň bardygyny habar beripdi. Adam hukuklaryny goraýjy topar bu sanawa girdilen adamlaryň türkmen hökümetiniň tapşyrygy esasynda saklanmak ýa-da deportasiýa edilmek howpy bilen 100% boljagyny belläpdi. Abulowyň hem Allalyýewiň atlary hem şol sanawda bar. Soňkaýlarda Türkiýedäki türkmen aktivistlerine garşy tutluklar we edilýän hüjümler ýygjynlaşdy. Şeýlede olaryň Türkmenistandaky ýakynlaryna basyşlar güýçlendi. 11 oktýabrda türkmen aktivistleri Nur Muhammed Annaýew, Ediz Mämedow we olaryň ýoldaşy Oguzlaryň bilim we medeniýet boýunça hyzmatdaşlyk jemgyýeti uramatynyň İstanbuldaky edaratynyň öňünde näwelli adamlar tarapyndan hüjüm esede bar boldy we ýenjildi. Bu aralykda 20 oktýabrda türkmen aktivisti Dursultan Taganowanyň İstanbuldaky migrasiýa edaratyna täzeden çagyrlandygy ma'lum boldy.